Salam hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi dünkü eden söhbetdeşligime yazılan kommentlarda bir topar soru berip birlerde watandaşlarım. Ine şolara yetiştigimden bir näçe yazılan kommentlere jogap bereň. Sebäp dünkü gozgalan mesele gaty wajyp meselede halkymyz üçin, ýurdumyz üçin. Şoň üçin şu taýda jogap bermek zerur diýip hasap edýän. Ine birinji kimden başlaýyn? Timur Türkmen'den var, aktivistimiz var. Aktivistimiz diýdim, aktiv hareket edýän illeşimiz ýazypdyr. Halmuradaga diýe. Siz aýtdyňyz şol ýanky Owastany, Eýrany we başga ýurda göç ederler. Şol Sovet emesi hökümeti gurulanyna göç ederler. Şol baýlar inni olaram ya ýygyna çağıla gelse ýene de bir Gurban bolyň çüýrük tohumy ýaly bolmazmy diýip aladasyn beldiripdir-de. Timur Türkmen watandaşym, men ştaýda saňa bir zat düşündirip aýdyn, öz bilýän tejribemden. Birinciden ol göçüp giden baýlar diýäni inni aýtsak bir owada bir baý bardy. Ýa-ni ise iki baý. Maşgalasy bilen 10 adam diýilýär, 20 ýöne bir gidip ýatan kören owada yüzlerçe adam ýaşap şolaň hemmesi göç edip gider. Buň içinde mollasy, işany, ýenesi, beýlekisi, içinde öz dinini saklajagy, öz malyny aýap saklajagy öz zähmedi-de. Ya ýene biri başga düşünjeli adamlar şolaň hemmesi göç edip gidýär, diňe baýlar däl. Onuň baý bolanlaryň hemmesi ol bir zamun baýlarym däl. Ol kitapda ýazylşy ýaly. Ol gapysyna meselem yetim çağalar saklap, belki çopany bolandyr, çolugy bolandyr, soň ululanyna şolary öýürip, öýlişipleden mal garasyndan paýyn beren baýlaryň atlary bardy. Biz bilýärdik, oglum kap eşderdik, öz ýaşullamazda. Tabi bu gurrun bir çeti maňa da degişli. Timur Türkmen. Näçe? Sebäp benim enem atam o da gurply ýaşan adamlar. Şol tabi taýýudy ýanky Türkmenistanyny ýanky respublikada keldilenden soňra, aglan edilenden soňra kalkozlar düzülip başlanýardy 30-njy ýyllarda. Şonna bizim maşgalamyzyň men bilişime göre 500-den gowrak goýuny bar eken. Doğurmaly. Şo goýunlaryň deň ýarsyny ertip bulan özleri meýletin kalkoda tawsirýarlar ine alyň ullanyň özüňizi baýan ine bizden size goşunt diýip 250-260 goýun ertip berýär. Gara deň ýarsyny. Ine ýygynyň ýarym ýyl geçmäkde hökümetiň adamlary gelip galan ýarsyna malyk gidýärler de baý ýaşap oturdy. Ýygynyň ne dädem 2 ýyl türmäge basdylar. Ol 2 ýyl oturany, 2 ýyl ol köpem oturmaly, ýöne uruş başlanan soň onu alyp gidýärler-de şolar ýaly. Men şeý diýip düşünýär, bolan ýaldy. Ine bir bölege göçüp gitdi diýäňizde, baýlyň bir bölegem garly diýäňiz. Ine garlylaryň elinden mülküni emlägini aldylar. Olu ýylyň maly däl, olaň özleriniň maly ýygyny ýanky taýyk süýräp mal bakan adamlardan. Dağda derede çöllü garat. Ýöne şo ýagdaýda ine men öz maşgalandan getirdim de saňa nuskany ýa mysaly. Şonda da biz şol Sovet zamanyny ululan çağalar, ýaşlar inni biziň agzymyz aşa ýetmeli bolany burnumyz ganady bütün halk bolup. Ol öňkü şolaň gan bilen gurulan döwletimiz hem agyr rahmet bilen bu kynçylyk uruş ýyly oň soňuna açlyk geldi. Hemmesi ine bir günde pytrap gitdi. Ol Sovet Soýuzy diýil ýani. O ýoksam o biziň enatalymyz şolara bir ýaşarlyk döwlet bolsun diýen umyt bilen şo döwletde ýeşlediler, ýaşadylar-da. Ine olam bolmady. Onuň üçin ol ýurduň daşyna giderleri beýdip biz olary gara dogry etmeli. Timur Türkmen. Men Eýranda da boldum. Owanda da gulluk gördüm. Şo taýdaky ýaşaýan türkmenliň durmuşyndan bilýän Eýranda da şol ýanky Mahtumul Pragyň döwlet Mehmet Azadyň goýuryna ziýarata da gitdim. Eýranly ýigitler bilen öňüm soňum gatnaşykda bolduk bir näçe ýyllarda.
ol adamlar ne hakiki arasa Türkmenler olur ýöne bizden biraz medeniyeti ütgeşik diýmesek. Nämeden? Olar şol kadimden gelen däp desurlarymyzy türkmençiligi saklap galan adamlar. Şeýle. Bizde bolsa şol ýanky Rus medeniyetinin ya Rus siyasetinin netijesinde bizde milletler, halklar garşyp gitdi, diller ütgedi, o medeniyeti ütgedi, garaýşy ütgedi. Şoň üçin bärki Türkmenistan bilen aňyrda ýaşaýan türkmenliň biraz mentaliteti, dünýä garaýşy ütgeşikdi. Ol bar elbetde. Ýöne beýdigimiz olur türkmenler ýa türkmeni degişli däl diýmek bolmaz. Goý gelsinler. Men häzir şo mesele gelir, näme üçin olar getirmeligini. Elbetde uçdan tutma hemmesini getirmek gerek gel bir günne. Şonuň içinde okuwy, bilimi, tejribesi, istlegi bar adamlar ýuwaşlyk bilen gelip bilerler. İlk başdan şolaryň çağlarynyň içinden bizim Türkmenistanyň institut, universitetlerine çağlar getirip okutmaly. Bu konu otayda bilmem yok getirer ýaly bol ýöne aslında şol SSR ýykyljak zamany şoň öň ýanyna bir şu siýasaty goýupdyk da hökümetiň öňüne parlamentde başlatdyk. Yani Tajikistan'ın akıbı jyllyk kölle ýaşaýan türkmenlerimiz var. Ine şolardan kwota allyk üniversitede institutlara bilemek ýalňyşmasam Tajikistan'ın jyllyk köllen 40 çağı her ýyl mektep tamamlan hem Özbekistan'ın akışa farap rayonuna ýaşaýan türkmenlerden 20-30 çağan getirmeli karar kabul etdik. Men ýaşlar komitetinden edim şol ýörüýte gidip aýlanyp geldim şol ýerleri. Ýörüýte agit poýuz bilen. Bir ay diýen ýaly. Şöpdüm o. Ol bolunda ýöne şo zatlaryň soňuny kesdini ýaly. Şeýleňmi? Okuw 9 ýyla getirdi, institutu 2 ýyla getirdi. Ondan kim gelip okajak we okany näme bilim aljak? Şoň üçin ol ýaşlar öz ýurduny kimse Tajikistanyny, kimse Özbekistanyny bilim almaly aldylar. Ýa-da köpler hatda Türkmenistanyň ýaş çağalary mektebe götürilýär. Gidip bu ýanky Kırgızstanyny bilim alyp başladylar. Belarusy, Ukrainada, Orsiýetde. Ýöne şol ýykyldy şol sistema. Indi getirip başlansa ýuwaşlyk bilen ine türkmen ýyşaryna bir saçagyň başyna näme üçin ýok. Olaram edil özümiz ýaly türkmen gany bir, dini bir, dili bir. Ýöne bizim ösen medeniýetimiz ýetgeşirek, olonky öz başyna bizinki biraz başlaçarak her ýurdyň horozy özü çygyrar diýär de onun üçin olary döşünden etmek gerek. Gaty ýalňyşlyk bar, taryhy ýalňyşlyk bar eger şeýdip çemelesde. Ine sen soraňa jogapçy Temur. Ine ýene-de ýazypdyr o Rose Motiv diye bizim ýyleşimiz şuňaly ýa nickname bilen Rose birinciden men size taňry ýalkasyny aýdasym gelýär ýazýan zatlaryňyz gaty kompetentli hem düşnükli hem wajyp. Sizin kommentleriniz men görýän kady. Şonu ýazýan zadyňyzda artyk myslat ýok, hemmesem düşnükli, hemmesem gerek wajyp zatlar. Diýmek şulardan bir topar zatdan baş çykarýan adam, ilmli, bilimli, dünýä garaýşy giň adam diýip düşünýän, ýa-şo edip kabul edýän men. Sag bolun, şular ýaly kommentler ýazyp oturuňyzda. Indi şu kommentiniňizde jogap siz ýazypsyňyz, Ukraina gazalçygym bolsa ýanky bir Orsiýetin üstünden geçýär, şoň üçin bir Türkmenistan Orsiýet bilen o gatnaşykda dostlukly gatnaşykda bolmagy zerur diýen. Kim ony kabul edenler. Hemme daş töwrekdäki döwletler bilen biz dostlukly gatnaşykda bolmaly. Ýöne biz öz hakymyzy hiç kime ýydirmelim däl, bermelim däl. Söwda edýän bolsak, ene deň agramly gatnaşyk, deň agramly söwda iki tarapy bähwitli bolmaly. Ýöne ol Türkmenistanyň baýlygyny bir gapydan çykaryp ýygyny hiç tat gelene o ýurduň içi haňlap ýasyna hil bor, artygyň harmoniýa. Ene men şoň görürüm ne diýip watan men düşünýän Orsiýada tölesin onu paýyny alsyn, şol geçirilýän gazdan aýtsyn maňa 10%-den töle olmaz, göterilmer. Ýöne Türkmenistan biz garaşsyz hem bir tarap döwlet bolýan bolsak bizim statusymyz bar şu zatlar etme, hakymyz bar, döwlet bol, millet bol. O lellim hökümet etmän bilen bize bolanak diýilen zat ýok.
Gitsinle gürleştin hana Putin menen eğri oturup doğru gürleştin. Mene haridim var, o tayda da aluçym var. Ýöne men şonu ertmek üçin sen territoriýany üstünden geçirmeli. Ýöne şol gaturwada, o da Sovet zamanyna gurulan gaturwa. Olam Türkmenistanyň gazynyň hasabyna gurulan turwa. Şo gazy näçe 10 ýyllyklar boýunça gaza kyp geçdi. O turwa eýem hakykatdan iş ýüzüne Türkmeniňki bolmaly. Şu arada merhum ine Ataçarys vice premier bolan ol 91-nji ýylda gidip Moskwa bilen ýakalaşdy. Ona häzir turwa ýaködümiz eýeli geçjek bolýan. Şu turwadan 40-50 ýyl aktyrylan gaz mugut gitdi ahli saýygy. Bize degişliler bu turwa dip. Ya degişler ýokmy dip. Ene şonda şol uruşup şola bilen 90-njy 91-nji ýylyň hasabyna 3 milliard dollar alyp geleni. Ya olar mezur boly berme. Ýöne soňra Ataçarys ýa stol ýumruklap duran ýol başçylar bolmansa, hani hemmesi erninden akyp gitdi Türkmen. Onun üçin o Ukraina bar ol aluçy biz satuvçy. Diýmek häzir komissiýa düzülip ýa hani ol näme Reşit Meredov, näme ol o taýda ýalan sözler pohuny otyr, aşawatdan çykman. Gitsinne gepleşip geçirsinne hani şu işleri ýola goýsun. Men düşünýän Rozmatik sen aýdýan on baraýanna da ýene de on agdyna düşerdi. Şo agdyna şol tohum iýmedi üçin onda şol şertnamany düzülende şol harit bilen alar ýaly edip bermeli. Ukraina tarapyndan biz haýyş etmeli halk bol. Pul bermäňde harit berin. Gon Türkmenistany ertip düşür näme ol haridi özi jokmal tohum bilen mezur ora halka paýlamagy. Oňa bir bölegi olar satyp daşary ýurda çykarmagy mümkin. Ýöne ol halkyň gözüniň öňünde bolýar. Şondan soň şu zatlara halk ýol berse, ursat berse, onu halkyň özü günäkar. Emma pul diýilen zat, pul bilen hasaplaşylmaly bolsa halk görenäk o pul gözüniň öňünde. Ol bankdan banka, ol kartadan karta geçýär, ýurtdan ýurda çykyp gitýär. Onu halkymyz bilen agam görenäk. Emma produkta bol görnüşine ýurda gelse, halk hiç bolmanyny görjek de hemmeden kontrol edip bilmese. Şoň üçin men ol şertnamadan ziyan gelesi ýok diýip pikir edýän. Onsoň biz onu ýola goýsak, ol bir günlük, bir ýyllyk alyp satuw işi däl. Nesip bolsa täze Türkmenistanyny hemme döwletler bilen gatnaşyk edilmeli bu. Biz öz bähwidimizi elden bermeliler. Näme ýöne ol niýasyň açyk kapylar siýasaty diýişýär, olany artyň harmany da öwrümellerle ýurdun baýlygy, ol halkyň baýlygy, gelecekki nesillerimiziň baýlygy. Ene aýt ýöne her saparyny goňşy Norwegiýada gelecekki nesiller üçin $1 trillion ýan basyk goýdylar. Şurada da hiç zat ýok. Ýylaty Türkmenistanyň bilen desen ýöne bular şu gelecegi hala dedi otylar. Özlerim gülýäli ýaşap otyr. Nesip bolsa ýollar açylsa Norwegiýa gidip şol halkynyň durmuşyny size video çekip ogradyn görüň, seredin. Nähil ýaşaýar ýylat ýa milletler erkin ýagdaýda ýa demokratiýanyň işleýän, kanunlaryň işleýän döwletin. Ene rosa ene matir size watandaşym şu meselede aýtjakladym, şulardan ibaret. Sonra yine de Sergey Gusakov adlı lakamlı vatandaşımız yazıptır. Şol 75 götürüm su Uganistan alıp kalıp bilermi? Alıp kalaysa da nerelerde yerleştirir? Olurdu şular ýa su saklamagy, mösverde saklamagy olurdu. Mümkinçilik ýok diýen ýaly ýa şoňa bir dogry dürüst däl ýaly diýip düşünýärdim. Ya şu haberlerge. Men şuna başa çarag edip aýdyn. Sergey Gusakov vatandaşym ine görýän ol şu taýdan göz başyndan alyp gaýdýan ýerine bular etek ýanyny damba gurjaklar. Elektr stansiýa. Şu diýmek elektr stansiýa gurjak bolsa şoň öň ýanyny gidip ýatan köl bolmaly. Şu aňyrdak gelýän suw birinjine köle ýönelmeli, soň dambadan çykandan soň kanala girmeli. Kanalyň gelenden soň şu şahalara bölünip bir ýol urnaky ýerleşen obalary, etraplary, olan provinsiýalaryny nire paýlanmaly. Ana kartada olgun saparaga gorkady giýerinde seredin şo taýda hemme kanalyň akbotlary gapdalygy diýen şaharlar görkezilipdi. Ondan o bärde gelende de ýene de emeli howdarlar, emeli köller emeli gurulmalylar olan plany boýunça. Diýmek o suw 4-den 3 bölegi alınıp biler o taýdan.
Ýöne başga bir zat bar. Ine görýärmi şol 4 döwletiň serhedi, Täjikistan, Awganistan, ýanky Özbegistan, Awganistan, Türkmenistan, Awganistan, Awganistanyň özüne 4 döwletiň arasyndaky serhet amy derýa bolup dur. Diýmek ol serhetden akýan suw hemmesine degişli bolmaly. Ýokardan aşaklygyna çeldi. Diýmek şol 25 götürümni aşak aktarýan bolsa, diýmek bular şol derýany gowratma haky ýok da ol. Diýmek şol şildiräp çyksa da hana derýa akyp dur diýdirjek bolýarlar da. Ýöne şu da beýleki Awganistanyň serhetde aşakda oturan döwletler, ýani Özbegistan, Türkmenistan ursat ýaradylyk berjekmi ýa ýokmy? O döwletleriň ýol başçylaryna ýa-da o döwletleriň ýol başçylaryny Awganistanyň hökümeti bilen alyp baryp ýa alyp gidebiljek ine çötkesik gürleşilmeli duşuklaryna bagly bolýar. Ene şu meselede men aýtjak şol suw meselesi elbetde gatyýety duýulyp dur. Ene egerde şol bolaýsa onu katastrofa. Doğru Türkmenistan için doğru katastrofa sebep bir 50-nji ýyllardan bäri şol Türkmenistanyň o bu hojalygy gönüden göne şol Amyderiýa we ýanky Garagum kanaly bilen baglanyşykly boldy. Inni olam ortadan aýryp gitjek bolsa, onu şol zorlukda ýaşap oturan halk ýa millet, owalar, şäherler, etraplar suwsuz artyp taýda adam ýaşajak elbetde ýok, göçüp gitmeli bolar. Şonu aýtjak boldy. Endi ýokaryp geçýär. Ýene de bir sorag bar. Ine 3 watandaşymyzyň soragy birek bilen utgaşyp gidýär. Men şolaryň soraglaryny okap berip, ýyllaşymyz Ramazan fiýadya, biz ýurduň içine barmasak bu ýerden edip bilýän adamymyz ýok diýär. Ýene de bir ýyllaşymyz maksat çardagly ýadýa, çardaglynyň ýadýan soragy halkymyz nämesin, nämeden başlamaly diýip maňa sorag berýär. Üçüncü ýemämizim soň bilim, ilim atly ýyllaşymyz şu ikisiniň ýemesine jogap hökmüne de getirip boljak da. Onda men häzir Ramazandan başlaýly. O watandaş içine barmasak bir ýerden edip bilýän zadymyz ýok diýen. Ol ýalňyş pikir. Edip bilýän zadymyz gatykän, edibim otur. Etmeli işim ondan gatykän. Belki bu şumal ähli etmeli işin men pikir edýän 10 götürme, 20 götürme ýola goýan bolsak öňümizde ýenem 80 götürme ýatyrdy. Onun için ol biz edip bilýän zadymyz ýok diýip berdi. Ýanky pessimistik ýa pesgowully şular ýa çökkün hala ýazmak gerekkel ýa pikir etmek gerekkel. Ana onluklarymyz işläp başlady. Olar ýüzlüge geçdi. Käýerde meňlüge geçdi. Sizem öz başyňyza bir özüňize bir ynanýan adamlaryňyzdan, maşgalaryňyzdan, dostlaryňyzdan, kardeşleşlerinizden, işgärlerinizden döredin. Hiç olmany ýanyňyzda ýene bir adam tapsaňyz, Ramazan watandaş, ýam derdin ýeňleşer. Şol adam bilen sen derdin paýlaşyp bilýän-de, ýurduň içindäki daşyny aqýardy. Siz 10 adam bolsaňyz, hem derdi paýlaşarsyňyz, hem şoň çözgüdüni taparsyňyz. Hiç olmany öz obaňyzyň çözgüdüni, öz kalhozyňyzyň çözgüdüni, öz etrabyňyzyň, welaýatyň, ondan görürsiňiz bu bütün respublikan çözgüdi kelläňize geler. Ine şeýdip adam ösýär. Ol hiç kimem ejesiniň garnyna jurnalistim bolup doglanýar, siýasatçy, deputat ýa-da minister. Ol wagtyň geçmegi bilen, ilim bilim derejesi bilen, tejribesi bilen emele gelýän zatlar. Bu düşünjeler. Onun için men size eger kabul etseňiz berjek maslahatym hayal etmäňde özüňize şol ýanky orlugy döredin. Ondan ol orluklyň olan her biri özüne orluklar döretsin. Ine şeýdip ýuwaşlyk bilen ine gider barar. Ýoksa başgaça näme ýol bar? Onun bärde ştada çardagly maksat çardagly ýyllaşymyza miýadýa halk nämesin nämeden başlamalýady. Ine şol başlamalda, ine şol orluklar 3 ay bäri, 4 ay bäri aýdyp gelýär. Şu zatlar ýola goýmasak başgaça boljak gal watandaşlar.
Dep daşından 10 adım, 100 adım, 1000 adım hereket eden bilen ýurdun içinde aklar herekete girmese, daşından aklar şu zatlaryň zerurdygyny düşünüp herekete başlamasa, onda hiç zat bolmaz. Daşından aklar näme herekete başlamaz? Daşından aklar mümkinçiligi gaty uly içinde aklardy. İnternet eliňizde. İsteseňiz knopkany basyň, men çykyşym diňden, isteseňiz başga biriniň kindiňden, ýaşlar bar, yenem var, yenem var. Onlar ýa hawa şular ýa aktivist toparlar bar. Haýsy gowunuňyzda jaý bolsa şolar diňlen. Ýa hemmesini diňleňde özüňize gerek netijeni çykar. Ine şol esasy da. Ondan şu özüňize düşüneňizden soňra, öz etjek işiňizi bileňizden soňra size aňsat bol. Beýleki adamlara düşünürmi? Ýurdun içinde dogan garnaşlaryň, tanyş bilişlerini. Ya ene sosial olganlarda ýazın öz pikiriňizi. Siz pikir ýazanyňyz bilen eliňizden tutup sizi türmäk edýän adam ýok, ýurdun daşyndan. Ýazın hany ýazyp otursaňyz da kommentlary. Wagt tapýan, men size jogap berýän şu mesele gaty wajyp goýýan adyny. Sebäp bütün halk, döwlet, millet bilen baglanyşykly bolup durdy. Näme etmeli? Ene edilmeli iş şu. Kynlar agyrdyr, ýöne günnelik edilmeli. Günne bir adam bilen görleşiň hiç bolmaz. Hiç onu günne bir sagatlap beýleki ulgamlar diňlen, beýleki döwletlerde näme bolup geçýär. Ýurdun içinde, ýurdun daşynda. Hiç bolmana bir hepde bir gezek girip şol bir hepde şol watan satan programmasyny ýalyn sözläp dola giýjegini. Şolaň hemmejigini bir günne 7 sany dislike goýan, 7 güneden çykyşyny. Her gün wagt tapmaýan bolsaň. Olam senin garajdan pozisiýaňyz. Ene men şu taýda men şulara garşy şulara giýjegini ýalyn sözläýär. Şonu etmeli. Daşyna 2 milyon adam, olara şol watan satan programma dislike goýan adamyň sany 100den geçen adam kudu. Günahy beýle bolýar. Han biziň garajdan pozisiýamyz, han biziň bir siýasy düşünjämiz, han biziň döwlete garaýşymyz. Şular ýazık kızjak zatlardan maslany hemmede. Men pikirimçe. Ene şeýle, enne şol ýanky Aleksandr yok, ştaýda bilim ulum akly ýyleşimi diýýärdi. Gaty hakykatdan şol bilim ulum nickname watandaşymyz tawol ýadýan şular ýaly çoğdamly pikirleriniz üçin elmeden men okawatyn siziň kommentlerinizi. Ştaýda bir problema bar. Ýa-ni bir içindäki bölüklerin hereket etmese daşyndaky bilen şoňa umyt baglaýar şeýle. O hakykatdan hem şol. Biziň maksadymyz şol watandaş. Ýöne şunu biz giňişleýin etmeli, ýa-ni onluklar, ýüzlükler üstü bilen ýaýratmaly. O öz-özünden boljak zatlarla işlemeli, ýani men şoň üçin adamlary bularyn ýa çykdy, tomut jokrama üstü adamlar şol ýaltalyk edýärmi ýa şol üstü adam beýnisin gaýna diýärmi? Kabir ay bolsa bolur, bolmasa bolmaz diýen pikir bilen şemeleşýär. Gara şolar ýa pessimistik ýanky nastroýenlerim bar adamlarda onam görüp otur. Ýöne şoňa ýol bermeliler. Näçe kynam agyram bolsa, şo hiç bolmany günne bir kişi adam bilen habarlaşyp duruň, pikir alşyň, şu zatlar şeýdilse gowy boljak. Ene şol gurda bizde gowy ýam hereket başlandy. Meselem şol bir hepde 3 gün ulu çayxanamız var, onun daşlaryn yenem var, duşuklamız var, onlar çadam bilen her hepde. Indi şol çayxanaň daşynda içinde kadymyz öz başyna ýene de çayxana dörüp, olaram öz başyna ýene de toparlar açyp, öz başyna ýanky akkauntlar açyp, sayt açyp, gepleşik açyp, hemme ýerde hana ýaýradyp otylar. Tuweleme, berekelle. Şeýlem bolmaly. Belki ýalňyşdyr bir topar aýdylýan zady, belki bir ýanky bir aýdyly bir görýän siýasaty ýa düşünjesi bir owan ýa bir etrawyň çägine çykýan näler şuwlukçy. Şolam ýeterlik. Näme hemme kişi bütün döwletiň ýurdun respublikan problemasyny çözmeli. Ýok, şu öz owamyzy, öz maşgalamyzy, öz köçämizi, öz owamyzy çözüp bildik hanbolugymyz. Onu diýmek her kişi şu alada bilen bolsa, onu Türkmenistan çözülmän galjak problema ýok. Her bir adam şu zatla bilen meşgul bolsa.
Her masala içinde problematın çözse, iş bilen üçünmezdi. Hak hesteği gowu bolsa, durmuşy gowu bolsa, çağlar gülü oynap berse, okuw bilen üçün edilse, onu hem her masala şeýle ýasata, onu o döwlet öňde barjy döwlet dälmi? Bizde şol ýok da, şoň üçin gize bunu alada bilen halk bir daşanaky hökümet diýilýänem, şonu kellesini ýerden galdyrmasyny problemeden çykaranaklar. Çykarmagy islegem ýok. Ine şular ýaly, ine bilim alym watandaşym. Şoň üçin biz yerli ýerden ýapyşmaly şol işleri. Ol diňe arzu edip oturmalylar. Hani iş gidip otur, men şoňa berenýän. Sebäp görüp otur netijesini. Aýsa ulgama gelsen o taýda da bar, bular Facebook'ta da var, Telegram'da da var, Yenede de var, Imo'da da var, öz pikirlerini ýaýradyp böyle. Diňe biziň topormyzyň ýa biz bilen işleşýän adamlar da her biri var, başga da adam gatykany Türkmenistan öz pikirini ýazyp durýar. Ýöne hemmesinden ýeke haýys niçaçan adamyň şahsiýetine ýetmän, ikinciden gaýrat edildi ekranyň öňüne paýş tögünmän. Sebäp siz diňe ol öňüňiň içindäki ýa kampaniýaňyzdaky oturan oglan gyýlary ýüzleneňde siziň edýän çykyşyňyz bütün dünýä görýär. Demek şo taýda Türkmenistan babatyna siziň jogapkarçylygyňyz bardyr diýen sözüňiz üçin, agdyňyzy alýan kepiňiz üçin. Ahir bir gün soň o zatlar üçin jogap bermeli wagty gelir. Öz halkyňyzy hormatlamazlyk bolýar-da. Şoň üçin aýdýar men medeniýetimizi ýetgeşigirek diýip ýa görýän o wagty türkmenler ýa Eýranly türkmenler ýa Siriýeli ýa ýene birde türkmenler agdyny paýş söz çykýanlar biziňkilen kiýär. Agdyna geleni diýip otylar. Ine bolsa şol. Şoň üçin aýdýan biraz medeniýetimizi seredelik, biraz şol daşdöwrekdäki bize üns berýän döwletleriniň barlygyny biz göz öňüne tutalyň diýjek bolýar. Ine Alexander adlı illeşimini ýazypdyr Almanyada. Şu kartadan Türkmenistan diýen ýurt ýitip gidýär diýdiňiz, ýa gitmegi mümkinligi aýtdyňyz, sebäbi näme diýip menden soraýarda. Şu topar soraw bar şu mesele boýunça watandaşlarymyzda diýär. Men hemme sebäbini aýdyp oturmaýyn, şu 3 tane esasy diýip hasap edýän sebäplerim görkezden. Birincisi Türkmenistanyň İlat sany 90-njy ýyldan bäri ýyl geçdikçe azylyk gelýär. Ösene. Ine 30 ýylda Türkmenistanyň ilaty şol 30 ýyl öňkü şol 4 milliony ýeter ýetmez halkdan köpdär. Olam bellidir. Ýöne şoňam ýarsynyň köp sany daşary ýurtda. Demek biz uly territoriýada az ýerleşen az sanly millet ýöne şo topragyň aşagynda gaty ummasy ýerasy baýlyklar bar. Türkmenistanyň töwereginde ýaşaýan döwletler. Tersine şol SSR ýykylanmaryň öňkü Sowet respublikalaryna ýa-ni Tajikistan, Özbegistan, Kyrgyzstan, Gazakstan şol hemmejiniň real millet sany ösdi, ýokary aldy. Özbegistan ýalňyşmasa 2,5 millet sany köpeldi. Ede şunu ösüş barmy? Ýok. Galanjasynam bir harap hökümet ine gyrp oturmagyň arzuwyny ýa hyýalyny. Onu özüňiz görüp otursyňyz. Açlykda da o hökümet halkyna sereden keselçilikde de, pandemiýede de, işsizlikde de, gara hemme zatda şu halkymyz görünüp duranda gyrgyna berilen genosid. Diýmek, birinci esas şo bolup durda, ine ýanky keselçilige mar, epidemiýa, ondan mezuri emigrasiýa, ýanky işsizlik sebäp ýurdun üstü ine serçeňleşe ilat ýoksa topragyň üstünde. Onu goramagy da, onuň üstünde işlemäge de, onu götürmäge de. İşläjek adamlaryň ine 90 götürüm gujurlusy hany daşary ýurtda talabançylyk edip. Ikinji sebäp ýanky aýdyşym meýal şol boşap galan, eýesiz galan topragy, ýurdu, döwleti basyp almak ýa eýelik etmek hiç adam däl goňşy döwletler. Oňa şanyny ýarasy baýlyk bir hemme döwletin gözü gidip otyr. Beýbi gelini seredin kese telpek Türkmeniň bagtyny şoň ýeriniň aşanyny milliardlarça, trilyonlarça dollarlar bar. Eger şo biziň döwletimiziň başyny oturan jinaýatkar topar öz halkyny seretmese, demek şol topragyň baýlygy
başga döwletleriň halkyna gerek bolup durdy. Topragym şumal şu ilatdan boşadylýar, onam hemmeni görüp oturdy. Ine ikinji sebäbi şol. Türkmenistan son kartadan yetip gitjekdi. Üstünde ýaşaýan adam bolmasa, şoňa eýeligi döwlete eýelik etjek, ilat bolmasa, millet bolmasa, gelir goňşy döwletler eýelik ederdi. Eýdemne? Suw bolmasa, kim ýaşajak otaydy? Emma nebide gaz çykarmak üçin otaydy, suw gerek geldi. Ya ilat gerek geldi. Men şonu aýtjak boldum. Şol suwsuzlygym ine üçünji ýemesi bolup durdy. Sebäbi şol ýurdun boşajagy. Näme üçin? Şol amderiýa bar. Şol öňüm aýtyp geçdim. Şol 30-njy ýyllardan, 40-njy ýyllardan men şu amderiýa bagly ýaşaň suwuna 1200 kilometr kanalam şol. Ine şu problemler inni orta gün gelip durdy. Yani Aşgabatyň ilaty kanalyň suwundan jaýlaryna suw aktarylana elbetde. Şu kanalyň suw gelmese otaydy kim ýaşajak bu wysotkalarda? Kime ýetsin ul ýemeden çölüden ýa-da Pöwrideden gelýän şirlilä bakýanja suw ýok hiç kime. Demek Aşgabatyň goýgurup barjak. Ene nesiller boy ýa-da ene 30 ýylyň dowamyny halkymyzyň agdyndan kakylyp ene milliardlarça pul ogurlanyp gurulan şäher ene honkorup galjak da boşluk. Ene şu meselelerin toplumyna aýdyndyym size. Onuň ýene-de bir watandaşymyz ýazypdyr, Arslan Türkmen ýa-da ýa-ni Türkmenistany saman ýakry samanyny motlapdyrlar diýen ýaly ýalan görürler size uğradypdyrlar üns bermendi. Watandaşym maňa her günne onlar şolar ýaly ýurdun içinden habar geldi. Hemmejigin 100% barlap oturmagy men elimde 20 tane ştatda oturan telefonçy ýok. Halkymyza ynamsızlyk etmä menem hakym ýok. Ýöne şol men edýän ynamy şoň içine bir çelek baly bir damja zäheratjak bolan hökümetiň adamlary bar, men öwlen lalaşýan. Ýöne ol yüzde bir gezek geçer ya geçmez ol başa da ýöne şu bir gezek bolar diýip galan 99-synyň gıradynsak olam gaty ýalňyş bar. Ýalňyş pikir bar. Şonu aýtjak bolýar. Olar bir gezek meni anladylar, biri öldü diýip ertesi gün öldür çykardy. Ýene bir bar zady bilen uğradan ýemesi bilen. Ýöne goýur dursun wagt gelende jogap berer. Bolýan watandaşlar şu ulukça saat oturun yarım saatdan geçdi. Bu söhbetleşdim. Hemmeniziň öýüňize sağlyk, sağlyk döwüşelim.